Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 17-nji noýabryna aksanyny Türkmen Rus Üniversiteti Tehnik we Lukmançylyk ugurly hünärmenler taýýarlanar. Türkiýanyň mejlisiniň başlygy Türkmenistana gelýär. Maradona bilen adygan pökkü satyrly. Dünya çempionaty bilmeli möhüm zatlar ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmen Rus Üniversiteti Tehnik we Lukmançylyk ugurly hünärmenler taýýarlanar. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky ilim we ýokary bilim ulgamynaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmäge gönükdirilen hökümetary toparynyň mejlisi geçirildi. Şol mejlisi türkmen raýatlarynyň Russiýanyň ýokary gowy mekdeplerine bilim almagy hemde bilelikdäki Türkmen Rus Üniversitetini döretmek meseleleri aralyk maslahatlaşyldy. Hökümetary toparynyň mejlisini Russiýa Federasiýasynyň ilim we ýokary bilim boýunça ministriniň ornwasary Natalya Bacharowa gatnaşdy. Bu barada Rus ministerliginiň resmi saýtynda bellenip geçilýär. Häzirki wagtda Russiýanyň ýokary gowy mekdeplerinde 30 000-dan gowrak türkmen raýaty bilim alýar. Her ýyly Russiýanyň hökümeti türkmen talip dalaşgärler üçin kwota berýär. 2022-2023 okuw ýylynda hem 250 orunly kwota berildi. Ýene-de şu möçberde ornuň geljek ýyldaky okuw ýylynda hem bermek gözegine tutulýar. Türkmenistanyň raýatlarynyň Russiýanyň ýokary gowy mekdeplerine saýlaýan esasy ugurlarynyň hataryny lingwistika, ykdysadyýet, halkara gatnaşyklary, newtgazy işi, informatika, döwrüwap tehnologiýa, binägerlik, psihologiýa we stomatologiýa ugurlary bar. Natalya Bacharowa Russiýa Federasiýasynyň ilim we ýokary bilim boýunça ministrliginiň Türkmenistanyň talip dalaşgärleriniň Russiýanyň ýokary gowy mekdeplerine kabul edilýän talip sanyny artdyrmak mümkinçiligine garamaga taýýardygyny bellädi. Şeýlekem bu mejlisde Türkmenistanyň Türkmen Rus bilelikdäki üniversitede döretmek meselesine seredildi. Şu ýyly Türkmenistan tarapyndan Russiýa Federasiýasynyň ilim we ýokary bilim boýunça ministrligine şeýle başlangyç boýunça haty berildi. Türkmen Rus üniversitetini döretmek boýunça bir neçe duşşuklar geçirildi we 2022-nji ýylyň oktýabryny BTSManyň durmuşa geçirilmek babatda degişli meýilnama we konsepsiýa taýýarlandy. Ol hem Türkmen tarapynyň garamagyna iýerildi. Türkmen tarapy öz gezeginde geljek üniversiteti tehnik we lukmançylyk ugurly hünärmenleriň taýýarlanmagyny gyzyklanma bildirýändigini ma'lum etdi. Şonuň bilen baglykda Türkmen Rus Üniversitetiniň okuw maksatnamasy rus ülüňlerini amal aşyrlar. Şol sebäpli Russiýa Federasiýasynyň ilim we ýokary bilim boýunça ministrliginiň buyrugy bilen tasdiklanan ugurlar we hünärmenleriň salawy Türkmen tarapyna berildi. Bilelikdäki üniversitet döretmegiň başlangyç tapgyryny guramaçylyk we usuliýet kömek bermek üçin iki tarapdan utgaşdyrjy üniversitetler kesýitlener diýilip çaklanylýar. Mundan başga Rus tarapy türkmen kardeşlerine üniversitetiň işlemeginiň esasy mehanizmlerini kesýitleýän Türkmen Rus Üniversitetiniň döredilmegi we şertleri barada hökümetary ýalaşygynyň taslamasyny berdi. Türkiýanyň mejlisiniň başlygy Türkmenistana gelýär. Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy professor doktor Mustafa Şentopoň ýoldaşlygynda wekiliýet resmi sapar bilen Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda gelýär. Bu barada Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň resmi saýtynda habar berilýär. Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Mustafa Şentop bilen bir hatarda Adalet we Ösüş partiýasynyň deputaty Emin Akbaşogly, CHP partiýasynyň Nevşehir boýunça deputaty Faruk Saryaslan, MHP partiýasynyň İzmir boýunça deputaty Hasan Kalyonju we İYİ partiýasynyň Samsun boýunça deputaty Bedri Ýaşar Aşgabatda gelýär. Türkmenistanda bir neçe gepleşikler geçirmek göz öňüne tutýan Mustafa Şentop saparynyň ilkinji güni halk hakydasy ýadygarlyklar toplumuna barıp görer. O toplumdaky ýadygarlyklary gül destelerini goýar. Maradona bilen adygan pökkü satyrly. Meşhur we merhum Argentin futbolçysy Diego Maradona'nyň 1986-njy ýylda Angliýanyň derwezesinden geçiren pökküsi auksionda $2.14 milyon satyrly. Bu barada BBC teleýaýlymy habar berdi. Şol duşşukda Maradona'nın eli bilen geçiren goly futbol tarihine giripdi. Ol Taňrynyň eli bilen meşhurlyk gazanypdy. Graham Booth Britan auksion öýünde şol duşşukda oýnalan pökküi satyp çykarly. Bu pökkü $2.14 milyona satyn alındy. O pökküni satyn alan adamyň ady agzalmaýar. Şol duşşukdan soňra bu pökküni duşşuň emini Tunisli Ali bin Nasser alypdy. Dünya çempionaty bilmeli möhüm zatlar. 20-nji noýabrda sport äleminiň en köp jan koýarly görnüşleriň biri bolan futbol boýunça 22-nji dünya çempionaty badal galýar. Ola dünya çempionaty köp babatda ilkinjileriň çempionaty hökümli futbol tarihiniň ýyly ýazgysyna girer.
Yekşenme günü 20 noyabrda yer eýleri Katar bilen Ekvadoryň arasyndaky dowuşçuk bilen çempionat başlaýar. Şonuň üçin şu ýerde çempionat baradaky käbir maglumatlary dikkatiňize ýetirýäris. Ilkinji bolup, bu dünýä çempionaty ilkinji gezek ýakyn günnägorda geçirilýär. Katarda howanyň ıssydygyna nazarda tutulup, ilkinji gezek futbol çempionaty güýz gyş pasynda gurnalýar. Dünya çempionaty Arap dünýäsinde onu da dini islam bolan bir ýurtda ilkinji gezek geçirilýär. Katar 2010-njy ýylda Suriýa şäherinde geçirilen FIFA-nyň ýygnagyna Dünya çempionatynyň geçiriljek ýer hökümine saýlanyp alyndy. Bu çempionaty gurnamak üçin Katar bilen bir hatarda Australiýa, Koreýa Respublikasy, Ýaponiýa we Amerikanyň Birleşen Ştatlary ýüz tutdy. Ýene-de 3 günden soňra başlajak dünýä çempionatyny 32 milli ýygyny gatnaşýar. Milli ýygynlar 8 topara bölünýär we her topardan 2 ýygyny play-off taparyna çykýar. Final dowuşçugy 18 dekabrda 80 000 orunlyk Kataryň milli stadionuna geçiriler. Bu çempionatyň dowuşçuklary Kataryň 5 şäherindeki 8 stadionda gurnalar. Guramaçylaryň bellemegine görä stadionlarda howanyň temperaturasynyň 27 derejeden ýokary bolmazygy üçin ýörüte howany sowadyjy ulgam döredildi. Katar musulman döwlet bolanyny üçin jan koýarlar üçin hem käbir düzgünler gözüňe tutulýar. Alkogolly içkiler hem ýörüte ýerlerde içmäge ruhsat berilýär. Ýene-de käbir maglumatlary özü çekmeli bolanda, onu çempionatdaky iň uzun boýly futbolçy Niderland padşahlygynyň derwezewany Andries Noppert bolar. Onuň boyu 203 cm. Iň kiçi boýly futbolçy bolsa Marakonnanyň ýarym gorukçysy 158 cm boyu bolan Ilyas Şair bolar. Çempionatyň iň ýaş futbolçysy Germaniýaly Yusuf Mukoko bolar. Dünýä çempionatynyň iň gary futbolçysy Meksikanyň derwezewany 40 ýaşyndaky Alfredo Talavera bolar. Dünýä çempionatynda ilkinji gezek Zenan Eminler hem gatnaşdyrylýar. Olar Fransiýadan Stefani Frapper, Ruanda'da Salima ve Japonya'dan Yesimi Yamashita gatnaşdyrylýar. Çempionatyň düzümindäki ähli oýunçylary özü ýurduna däli başga ýurtlaryň çempionatynda oýnaýan ýeke-täk topar Senegaldyr. Dünya çempionatlaryna has köp dowuşçukda çykýan futbolçy Lionel Messi'dir. Olumyndan özalky 4 dünya çempionatynyň 19 dowuşçukda orun aldy. Şu dünya çempionatyna gatnaşan iň köp gol geçiren futbolçy Germaniýaly Thomas Müllerdir. Onuň gollarynyň sany 10 edengdir. Şeýlelikde bu çempionat 32 ýygynlygynyň gatnaşan soňky çempionaty bolar. Mundan soňra çempionatda 48 milli ýygynda gatnaşdyrylýar. Ine mehriban müştoklar, ata watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizde şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Türkmenistanyň prezidenti Iranyň newit ministrini kabul etdi. Iranyň newit firmalary Türkmenistandaky serge gatnaşan. Dünya çempionatynyň çempiony 42 milyon dollar bayrag alar. 17 noyabr ýyldızlar näme diýe? Günlük täliňamy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan geňişen okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň eneki sanlarynda görüşýänçek hoşta bolun.